Salam hormatly agdalarym, hormatly dinleyijilerim. Elbetde her bir dağın başlanğıç kıyňa görünýän ýöne başlanmadan soň arkaýyn biz başaryp biler. Onda näme? Safamyza başlaýyn. Salam, bugün kvadrat deňlemlerde soraw çözüp bilen dowam edýär. Ýani soraw görüşlerimiz bar, şoly çözýär. Indi şeýle sorawlarymyzda näme etmelilik bilin? X hem x bol şeýle ýagdaýynda x ýaňdaşdan çykarmaly. Ýani şu taýda x ýaňdaşdan çykarsak, näme bolar? 4x ayırmak 3 deňdir 0 bolar. Çünki kvadrattan 1 çıktı, içinde 1 galyp. Bu x taşdan çıktı. Indi şunu ýymyz. Gol x1 bol x1 deňdir 0 bolýar. Ondan soň şunu ýymyz, 0 deňler. 4x ayırmak 3 deňdir 0. 4x deňdir 3 x 2 midir näme bolar? 3 gatnaşan 4 bolar. Çünki bäri bölmek geçer. Ama çözü köplüğü şu bolar. Yani kökleri 0 bilen 4'ten 3. Bunun geçeri, indi bu deňlememizde bärde x ýok. Bunu şey diýişler. 2x kvadrat deňdir diýär. -72 o tarapy näme bolup geçýär? Goşmak bolup geçýär. Ondan soň x kvadrat deňdir şuları köpertmek var. 2 bu tarapy bölmek bolup geçýändir. Şeýle. Çünki x kvadrat deňdir näçe bolar? 72 ni käwesek 36 bolar. Indi şunu şey diýişler. Yani x kvadrat deňdir 36 bolsa, her tarapdan kvadrat kök alınýar. X 1-de gön 6 bolýar. X 2-de -6 bolýar. -6 näçe çykýar? Şu diýmek. Haýsanyň kvadratlary 36 deň. Biri 6-nyň kvadrat, biri -6-nyň kvadratdan 36 deň bolýar. Umman kökleri x 1-de 6, x 2-de -6 bolýar. Dowam edelim. Indi şu soramyzda goşmak 4 0'ın ýanyna geçirsek näme bolup geçýär? X kvadrat deňdir -4 bolar. Indi soraw şu, haýsanyň kvadrat minus bolar? Hiç bir tanyň kvadrat minus bolanok. Şoň üçin munyň çözügi ýok diýär. Çözügi ýok. Hakyky salarda. Hakyky salar çözügi ýok. Çünki munyň elinde 2x kvadrat deňdir goşmagan näme bolup geçýär? -10 bolar. X kvadrat deňdir -10 bölmek 2 x kvadrat deňdir -5. Haýsan kvadrat -5 bolar, hiç bir tane kvadrat minus bolanok. Bu hakyky salarda çözügi ýok diýär. Çünki hakyky salarda çözügi ýok. Dowam edelim. Indi sorularımız var. Bunları köpece dağıp işlemeli. Köpece dağıp işlemeli. Her dağıp bilir şunu. Şuna şey diyedik. X diyedik. Bulam plus 6'a plus 6 efendim böyle yani şunu 4 3 eder. Yani şeyler de vardı. Şu x'in köpedelimizde şu olmalı. X köpeden x kvadrat. Bu x'in köpedelimizde 4 3 12 bolya yönünde yeni bir şart vardı. Şuları atanaklayım köpedelimizde 3'ü x'e köpeten 3x, 4x'e köpeten 4x. 3x, goşmak 4x. Şu ortak agdany emele getirmeli. Şu taýda ortak agda emele gelýär. Gönü onda şeýle biler. X goşmak 4, köpetmek x goşmak 3. Deňdir 0. Yani şu şert ýerine ýeten soň şekilde ýazmaly, kaptarykkan ýazmaly. Ondan soň şu ýaňysyny 0 deňler. X goşmak 4 deňdir 0. X 1-de gönü -4 bolýar. Goşmak 4 ayırmak bolup geçýär. Muňa terederi. Taýda näli? X goşmak 3 hem deňdir 0 etsek, x 2-den -3 bolar. Çünki kökleri -3 ve -4. Budan şoňa meňler. Mesela indi la x diýär. Indi bäri minus var. Minus bolsak mana tortaşylan 1 minus 1 hem plus diýmek. Indi 10 haýsanyň köpetmek hazırly? 5 bilen 2. -5'e 2 diýär. Näme üçin ýokarky -5 etdim? Çünki şeýle bolmaly. Bu köpelerimizde şu köpezek -10. Şular atanaklayan köpelerimizde -5x bulan 2x näme bolar? -5x goşmak 2x -3x bolmaly. Şu ortak agdany bermeli. Onda ortak agdany emele getirdi. Onda şunu şeýle biler. X ayırmak 5, köpetmek x goşmak 2 deňdir 0. İlki şu ýaňy içinde 0 deňler. X ayırmak 5'i deňdir 0 etsek, x 1-de gönü 5 bolar. Soňra x goşmak 2 0 deňler. X 2-den -2 bolar.
Kökleri şu şey yaptığınızda böyle minus 2 bilen 5 denilmeyen kökleri. Bäri terdeli şunu şey etsek 3x'a x etsek bolar. Bulam şu minus var şunu minus 1'e minus 1 etsek hazır. Köpedemizde şu bolýar, bunu köpetsek bu bolýar. 3x'a x köpetsek 3x kvadrat. Indi orta kağıda bolýan gawat gelýän barlaly. 3x'a minus 1 köpetsek minus 3x. Minus 1'e x köpetsek minus yani minus 3x minus x ne bolar? Minus 4x orta kağıdan berdi. Onda şunu şey edip bilýär. 3x ayırmak 1, köpetmek x ayırmak 1 deňdir 0. İlki şu ýaýyň için 0 deňleri. 3x ayırmak 1 deňdir 0 diýsek, 3x deňdir 1, x deňdir 3'den 1 bolýar. X 1 mir. Ondan soň x ayırmak 1 deňdir 0 diýsek, x 2-den 1'e deň bolýar. Yani minus alamat beýle goşmak bolup geçýär. Indi şunu terdeler, şu misalyny terdeler. Şula 2x'a x demek, yani 2x 2x köpetsek 4x kvadrat bolýar. Doğru. Bulan plus 3'e plus 3. Şu ikisini köpedenim şu olmalı. Indi bu ikisi gawat geldiğinde ortak gawat gelýän ondan barlak görmen bolýar. 2x'e 3 köpetsek 6x. Yani 2x'e 3 köpetsek 6x. 6x 6x hoşu 12x. Onda gawat gelýär. Onda şunu şey edip bilýär. 2x koşmak 3. Köpetmek 2x koşmak 3 deňdir 0 diýip bilýär. Indi 2x koşmak 3'ü 0 deňler ilki. Yani birinci ýaýmydy. 2x deňler minus 3. X birimide gönü minus 3 katlaşan 2. Ondan sonra şunu deňler 2x koşmak 3 deňler 0 diýsek 2x deňler minus 3. X 2'den minus 3 katlaşan 2. Onda näme eken berde x 1 deňler x2. Olam deňler minus 3 katlaşan 2. Ýagny bu deňlemenin kökleri birine deň ekeni. Bolýar, dowam edelim bunda. Indi şu misallar näde işlemeli? Şu misallarmydy? Näde işläpdiler? Indi bu ýerde häzir köpejre dağıt bolmayan misalları diskriminat alkar çözmeli. Bu ýerde köpejre dağıt bilemiz ok ýöne diskriminat bilemiz hemmesini çözüp bilýäs aslında. Köpejre dağıt manam diskriminatyň üstüne çözüp bilýäs. Onda nämedir biz diskriminat tapmak üçin ilki a näme? A my 2 bolýar. A 2, B my 4, C mydan 3. İlki diskriminat tapaly. Diskriminatyň formasy b kvadrat d diskriminat deňdir b kvadrat ayırmak 4ac. Çünki diskriminat formasy. Indi dowam eder şaýda b'miz näçe 4? 4'ün kvadraty ayırmak 4 köpetmek a-myda 2 köpetmek c-mydan 3. Deňdir näme bolar? 16 ayırmak şular köpetsek näçe bolar? 2 4'imiz 8 24. Bu näçe bolar? 16'dan 24 aýtsak minus 8. Indi eger şeýle bolsa diskriminatyny taçanda noldan kiçik bolan ýagdaýynda noldan kiçik bolan ýagdaýynda hakyký sanlarda çözügi ýok demek üçin diskriminat noldan kiçik bolan ýagdaýynda noldan uly bolan ýagdaýynda onda iki tane çözügi bolar. Onu barlak görýärdir. Buna işlek bereli. A deňdir 4. B'miz minus 2, C'miz minus 1. Diskriminat B kvadrat ayırmak 4, A, C köpetmek ayarlandı. Indi B'miz näçe? Minus 2. Şunu ýaýyň için diýelmeli şöyle. Kvadrat ayırmak 4, köpetmek A'miz 4, köpetmek C'miz minus 1. Onda dowam edeli. Minus 2 kvadrat 4'den. Indi şunu ünsürmeli. 2 tane minus näme bolýar? Palajitli bolýar. Goşmak 4 4'den 16. Deňdir goşuşak näçe bolar? 20 bolar. Diskriminat 20 ýagny diskriminat uldur 0. 0'dan uly bolanda x1 x kökleri bolýar. x1'in formasy minus b köküň üçinde diskriminat aşağıda da 2a. Indi b ýerine ýazar b minus 2 berdi. Minus 2 minus näme plus bolýar. 2 bolýar goşmak diskriminat kök 20 gatnaşan 2 köpetmek a-mydan 4. Indi şu 20'den kök näme çykdylar? Şu taýda ne diýerler? Şu taýda öýede 20 demek 4 köpetmek 5 yani 2 kök 5 demek. Çünkü kök temamda geçipdi onu. Ber 2 kök 5 bolýar. Gatnaşan 8. Indi şu şeýle dogry ýöne has ýöne köleşdirýän bolýar şunu. Ýokardan 2-ni daşyny çykarsak 1 goşmak kök 5 bolýar. Aşağıda 8, 8'den 2'ni satsak 1 goşmak kök 5. Gatnaşan näçe bolar?
4 bolar. Şimdi x 1 boy, x 2 birimden deňe şu taýyň alamat ýetgedäýmeli. X 2 birim deňdir. 1 aýyrmak 45 gatnaşan 4 bolar. X 1 tapamydan soň şu taýyň alamatyny ýetgedämizde x 2 bahasy bolar. Ede şuly formasy ýönden şu taýda minus x 2 formasy. Şimdi bundan işlek görelim. A'mız 2 deň, B'miz 4, C'mizem 10. Diskriminant tapaly. Bunu tak küçük 4'ün kadar ayırmak 4 kapatmak 2 kapatmak 10 denktir. 16 ayırmak ne açılır? 80 olur. Buna minus çıkıyor. Ne açılır? 80'den 16 ne? Ona minus koymalı. 4 buna 7 7'den bırakırsan 64 minus 64 onda hakiki sayılarda çözüğü yok demek. Çünkü haçan diskriminant ne olduğunu küçük olan yazayında hakiki sayılarda çözüğü yok böyle. Devam edelim. Şimdi şöyle bolsa olmaştaydı. Şöyle olmalı. Şimdi x bir x'ka deň diýse, diýmek diskriminant no deňlemez. Çünkü haçanda şu x bir x'ka deň görsen, hukman suratda diskriminant no deňlen. Bolýar. Şimdi näme edeli? A'myz x-ňa 1 bar diýmek. B'miz şuta minus 1 almaly. Minus a aýyrmak 2. C'mizem 4. Onda diskriminant no deňlemeli. Diskriminant deňdir. B kvadrat ayırmak 4 AC. Deňdir ne olmalı? Çünkü B'miz hemen şey. Ona hemen minus şu minus minus A koşmak 2 bolýar. Şu kvadrat bolýar. Yani şu minus içine kapatsak minus A bu minus plus 2 bolýar. On kvadrat ayırmak 4 kvadrat A'miz näçe 1. C'miz näçe 4. Deňdir ne olmalı? Şimdi şu kvadratny alaly. Birinciň kvadraty A kvadrat ayırmak x'nin kubitmek hatynyň kessesi 2a 4a bolýar. 4a koşmak 2 kvadraty 4 ayırmak 16 deňdir 0. Dowam eder şu taýdan a kvadrat ýazýar. Indi şu taýda minus 4a şu x näme bolar? Minus näçe bolar? Minus 12 bolar. Çünkü deňdir 0. Buna bir şey tapaly. A diýsek bu minus 6a plus 4 bilet. Çünkü onda a ayırmak 6'yı nora deňleýär. A birimize 6 bolýar. A koşmak 2'imizden nora deňleýär. A 2'imizden minus 2 bolar. Çünkü a'nın bahalary şu. Indi şu misalymyzda näme işlemeli? Şu misalymyzda köprüleri üns vermeli. Birinci şunu etmeli. A ayırmak 1. Uldur deňdir ne bolmaly? A'myz 1. Yani A'myz 1 ve 1'den ulsanlar bolup bilýär. Şonu istemeli. Ondan soň näme der? Kvadrat alalım. Her tarapdan kvadrat alsak, şöyle kvadrat alsak näme bolar? Kvadrat alsak, birinci kvadrat kök gider. Yani 2a koşmak 6 bolar deňdir. A ayırmak 1'in kvadrat näme diýmek? A kvadrat ayırmak 2a koşmak 1. Şimdi şu tarapdakileri beýle geçire alamatlaryny köp geçirsek, nol deňdir. A kvadrat ayırmak 2a koşmak 1 ayırmak 2a ayırmak 6. Nol deňdir. A kvadrat minus 4a 1'den 6 nädir? Minus 5. Şeýle ýagdaý boldy. Indi şunu şey tap biler. Şunu şey der deňdir nol diýsem bolýar. Garşdyrmasyn bizi. A diýeli. Buna minus 5'e koşmak 1 etsek, doğru değil mi? A ayırmak 5 deňdir nol. A birimize göni 5 bolýar. A koşmak 1'imizden 0 diýsek, A 2'imizden minus 1 bolýar. Bizim şertimiz vardı. A'myz 1 ve 1'de u bolmaly. Onda şu minus 1 alamyzda jogap diňe 5 bolýar. Indi şu misal näde işlemeli? Şeýle misalları kvadraty alyp işleteňizden bolýar, ýa-da belläp işleteňizden bolýar. Şunu belläp işlemi hak aňsat x koşmak 2'ni bir t san diýip belläli. Näme bolar? T kvadrat koşmak t ayırmak 6 deňdir 0. Bular t diýmek bulam plus 3'e minus 2. Köpedelimizde şu, şükün köpedelimizde şu. Atanatların köpedelimizde ortak haqda olmalı. Beri. Bunda t koşmak 3'ü. Şu no deňler. No deňler köral t birimiz göni. Minus 3 olýar. Aşağıkımda näme? T ayırmak 2'ni no deňlesek. T 2'imizden 2 olur. Çünkü bize t'ni soran, bize x soruyor. Onu näme etmeli? X koşmak 2'ni t diýipdik. T'ni birinci vakat minus 3. İlk şunu tapalı. X deňde minus 3 ayırmak 2. X 2'imiz. Gönü minus 5 bolar. Şimdi x koşmak 2'ni ýene 2 deňlemeli. Şurada t'nin ikinci vakatı 2.
x dengdir 2 ayırmak 2 x 2'den 0 bolar. Çünkü onda cevaplar 0 bilen minus 5. Şu ikisini cevap alayım. Mesela x'in bahalarını oraya. Devam edelim. Şimdi şöyle misallarımız var. Şöyle misallarımız neye işlemeli? Sırtın berde var. Onda şuları bir tarafını nol etmeli. Şu taraftakileri hem alamatlarını ütküdüp beyle geçirmeli. Onda ne yapacağım? Şöyleri. Şu 3x kvadrat koşmak 4x koşmak 10. Şu alamat koşmak minus 2x kvadrat bolya. Bu minus 2x koşmak 2x bolya. Ayırmağın 5. Dengdir 0. Bir tarafını nol etmeli. Şimdi şuları mengedeş ara. Şuları ayırıp biliyat. 3x kvadrattan 2x kvadrat ayırsak x kvadrat var ya. 4x bilen 2x'den olur. Koşmak 6x olur. 10'dan 5 ayır. Koşmak 5. Dengdir 0. İsterseniz diskriminatlı işlem. İsterseniz köpece dağıtın. Köpece dağıtar x bilen koşmak 5'e. Koşmak 1. Onda x koşmak 5. Köpetmek x koşmak 1 demek. Dengdir 0. Şimdi x koşmak 5'in 0 dengleyen. X 1 dengdir minus 5 olur. X koşmak 1 dengdir 0 dengleyen. X 2 bilen minus 1 olur. Çünkü çözü köplüğü minus 5 bilen minus 1. Şimdi x 1 minus 2 olsa diye şurada ayırmak olmalı. Ayırmalı şurada bir birleşende. Onda a'mı ne diye? Yani bir kökün birdir a'nın kafsiyenin şu a'nın bakarını soruyor. Onu etmeyişimiz şu minus 2'nin x'in yerine koymalı. Koyalım böyle. 2 köpetmek. Şu x'in yerine minus koyduk. Minus 2'nin kvadratı koşmak. A koşmak 2'nin yerine köpetmek. Minus 2 koşmak. A koşmak 2. Dengdirim 0. Şimdi şu minus 2'nin kvadratı 4. 2 köpetmek 4 diyelim. Koşmak. Şunu içine köpetsek. Ne olur? Minus 2a minus 4 olur. Koşmak a koşmak 2 dengdir 0. Şimdi 8 şu taraf koşmak olsa şunların alamatı boş yer diye. Yani ilk ödemiz var. 2a minus 4 koşmak a koşmak 2 dengdir 0. Şimdi biz mengedeş aralarları seyrederiz. Minus 2a ile a ne olur? Şuradan devam edelim. Minus a olur. Şimdi sağları seyrederiz. 8'den 4 ayır. Ne açı olur? 4. 4 2 var. 6. 6 dengdir 0. Minus a dengdir minus 6. Her tarafı minus 1'e bölseniz ne oluyor? A dengdir 6'ya denk oluyor. Dinlediğiniz için köp sağ olun.